Türkmenistanda mazarlar ekskavatorlar bilen gadalýar, ölüler daň bilen hiç kim görmez ýaly jaýlanýar. Ýurdun häkimetleri distansiýon görnüşde maslahat geçirýärler, ölüleri hasaplaýarlar we karantin zowluklarynda işlemekden ýüzewriýän saglyk işgärlerini jogapkärçilige çekýärler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda ikrar edilmän galýar. Koronavirusdan ölenler daň atanda adamlar uklap ýatyrka jaýlanýar. Bu yerli ýolbaşçylaryň buyrugy köpçüligiň görmezligi üçin edilýär. Merhumlar ýokunç keseller hastahanasyndan daň bilen ýakynlaryna berilýär, garyndaşlaryna jaýlamak üçin hemme zady öňünden taýynlamak tapşyrylýar. Merhum destine gonumçylyk ekidilýär diýip Azatlygyň Mardaky habarçysy 5 awgustda gurrun berdi. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä ölenleriň köpdigi sebäpli yerli gonumçylyklarda şol sanda Akbugda etrafynda mazarlar, ekskavatorlar bilen gadalýar. Liwap vilayetinde yerli administrasiýanyň wekilleri merhumlaryň sany we ölüm ýagdaýlary barada maglumatlary ýygnýarlar we ýokarky ýolbaşçylaryna telefon arkaly jekmejek hatabat berýärler. Häkimetleriň ýygnaklary bolsa distansiýon görnüşde geçirilýär. Muny Liwapdaky habarçymyz yerli ýolbaşçy işgärlere salgylanyp habar berdi. Onuň sözlerine görä COVID-19 alamatlary bilen keselleýänleriň we ölýänleriň sany ýokary birnäçe maşgala agzatynyň bir wada ölýän halatlary hem seýrekdäl. Azatlyk radiosynyň saglygy saklaýyş ministrliginden şeýle-de Türkmenistanyň vilayet lukmançylyk idaralarynyň resmi taýdan maglumat almak synançyklary başa barmaýar. Liwabyň Farap etrafynda azyk dukandary ýapylýar. Türkmenistanyň Gündoğur vilayetinde soňky hepdelerde berk çäklendiriji çäreler girdildi. Şol sanda jemgyýetçilik transportynyň işi çäklendirildi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, hilatyň arasynda how saly bar hartýar, ýurdy terk etmek islegleri we koronawirusyň bardygyny inkar edýän, keselliň we ölümüň ýaýramagy barada dymýan hökümetiň hereketlerinden nägilelik artýar. Global pandemiýanyň başyndan beri ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny öňe sürüp gelýän türkmen hökümeti soňky hepdelerde koronawirus meselesini resmi taýdan agdamady. Ýurdun ýolbaşçylary şol sanda prezidenti din jalyş möhsümini dowam etdirýärler. Koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýän ýurtda lukmanlaryň karantin zowluklarynda işlemek üçin olara zor görkezilýär. 2 hepdelik karantin zowlugyna uğradylýan lukmanlar COVID-19 keseliniň ýokaşmagynyň uly töwekkülçiliginiň astynda agyr şertlerde işlemäge mejbur bolýarlar. Medisina işgärleri özlerini gorak enjamlary we iýmit bilen öz hasabyna üpçün etmäge borçly edilýärler. Bugün lukmanlar ýene 14 günlük işlemek üçin köpüwürli hastahana girdiler. Bu ýem 3-nji akym. Her kimiň elinde öz hasabyna satyn alynan gorak kostyumlary we azyk önümleri bar. 50 töwerek adam şepagat uýalary lukmanlar we arasaçylyk boýunça kömekçi işgärler. Her biriniň ýanynda arasaçylyk serişdeleri we azyk önümleri bar. Olar özlerine nahar bişirmek üçin makaron, kartoşka, soğan we ýağ ýaly azyk önümlerini alyp getirýärler diýip Liwapdaky habarçymyz lukmanlara salgylanyp habar berýär. Onuň sözlerine görä agyr iş şertlerine we keseliň ýokaşmak howpuna garamazdan saglyk işgärleri işini ýitirmek gorkusy esasynda karantina gitmäge mejbur bolýarlar. Bu şertlerde lukmanlaryň arasynda nägiler gartýar, käbir lukmanlar işini taşlaýarlar. Garaşy Türkmen News neşri lukmanlara indi diň jalmak isleseler ýa-da işden meýletin çykmakçy bolsalar diplomlaryny ýatyrmak bilen haýbat atylýanlygyny habar berýär. Türkmen lukmanlary karantinda işlemäge mejbur edilýär. Ret etseler ýa-da nägile bolsalar olara jaza garaşýar. Türkmenistanyň Kronikasy garaşsy neşriniň maglumatyna görä türkmen awatly lukmanlary işlemek üçin gorak serişdelerini sorap ýazan arzasy sebäpli prokuratura olara jinaýat jogapkärçiligi bilen haýbat atypdyr. Maglumaty 20-nji ýylda Ruhyet köşkünde Liwap vilayatynyň saglygy saklaýyş ýolbaşçylarynyň we resmileriniň kanun goraýjy edaralaryň wekilleriniň gorak enjamlary bilen gysgaly öpçün edilmegini sorap arza bilen ýüz tutan saglyk işgärleri bilen duşşandyklary aýdylýar. Yerli häkimetler lukmanlaryň talaplaryny ýerine ýetirmekden ýüzewrip, lukmanlara Gipokrat kasamyny ýatladypdyrlar we olary öz bähwitleri üçin ýagdaýdan peýdalanmagy synanşmakda aýplap, jinaýat jogapkärçiligine çekilmeginiň mümkinçiligini duýdurypdyrlar. Hökümet saglygy goraýyş ulgamyny ýokary derejede saklamak üçin ýeterli işler edýär. Ykdysadyýet üçin bu kyn döwürde has köp zat talap etmek ziýanly hem ýurdun prezidentiniň siýasatyna ters gelýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy vilayatynyň häkiminiň orunbasaryny setirleýär. Mundan ozal Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary saglyk ministrliginiň resmiýetleriniň paýtagtyň lukmanlaryna ultimatum bildirip, nire uğratsalar işlersiňiz bolmasa da saglyk pudagynda işlemek mümkinçiliginden müdimlik mahrum
mahrum bolarsyňyz diýip haýbat atanlygyny habar berdi. Habarçylarymyz saglyk işgärleriniň agyr şertleri we keseliň ýoklaşmagynyň howpy ýaly sebäplerden daşary hastalary bejermek üçin enjamlaryň hem dermanlaryň yetmezçilik edýän wagtynda hastalaryň ölümine alaşsyz şaýat bolmakdan heder edip karantin zowluklarynda işlemek islemeýänligini aýdýarlar. Bu döwürde ýurtda maskalaryň giýinden geýilmegi we fiziki aralyk saklamak düzgünlüğüň gözegçiligi hem güýçlendirildi. Hatda maskasyz çağalar we olaryň enatalary hem munyň üçin cezalandyrylýar. Aşgabatdaky habarçymyz polisiýa maskasyz çağalary taýak bilen kowlap, olaryň enatalaryna jerime salýar diýip 5-nji awgustda habar berdi. Bu aralykda saglyk işgärleri üçin maskalar hem ellikler ýaly gorag enjamlarynyň ýeti ýetmezçiligi dowam edýär. Mariýanyň vilayet keselhanalarynda Lukmanlar Saglyk Ministrligi tarapyndan berilýän maskalaryň we ellikleriň hilinden nägili bolýarlar. Maskalarda gulaga ildirmek üçin ýüpler asla ýok, ýa-da üzülüp durýar. Lukmanlar ýüp satyn alyp öz hasabyna tikmeli ýa-da tikinçilere tikdirmeli bolýarlar. Täze ellikler hem ulanmagy yaramsyz geýjek wagtyň derri ýyrtylýar. Bu şertlerde koronavirus hastalary bilen işleýän Lukmanlar goragsyz galýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy aýdýar. Marda ähli dillikkanalar 31-nji awgustda çenli ýapyk galýar. Restoranlardaky toýlar we beýleki dawralar ýatyrylýar. Azatlygyň habarçylarynyň belleşýäli dillikkanalar we restoranlar öz hyzmatlaryny indi ilaty öýde hödürleýärler. Türkmen häkimetleri beýleki ýurtlarda COVID-19-a garşy görülen çäreleri meňdeş çäklendirmelerini iýul aýynyň 1-nji ýarymynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden saparynyň dowamında durmuşa geçirip başlady. Sapardan soň Guramanyň bilermenleri Türkmen hökümetine ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat berdiler we saglyk goraýyş puwdagyny hem saglyk işgärlerini goldamak üçin $500 çemesi dollarlyk medisina serişdelerini uğratdylar. Mundan başga da Türkmenistan koronavirusa garşy görüşmek üçin Birleşen Ştatlardan $1,42 milyon maddi kömegi we Birleşen Arap Emirliklerinden 90 000 saglyk işgär üçin niýetlenen 60 tonna lukmançylyk enjamlaryny aldy. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri Türkmenistana berilen bu uly mukdarly kömegi agdamadylar. Şol birakda da Türkmenistanyň goňşy ýurtlara kömek hödürleýänligini ýygyderli habar berýärler. 4-nji awgustda Türkmen döwlet habarlary ullugy Türkmenistanyň humanitar kömek hökmünde Awganistana lukmançylyk enjamlaryny iýerjekdigini habar berdi. Lewap welaýatynyň döwlet dukanlaryna un, çörek we ýagytçylygy dowam edýän wagty hukuk goraýjy edaralar welaýatyň iri un zawodlaryny we buğday ambarlaryny derňeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji awgustda habar berdi. Sayat Sakar we Türkmenabaş şäherleriniň un zawodlaryny hojamaz etrawynyň garly kabul ediş harmanhanalarını hukuk goraýjy edaralar 2020-nji ýylyň garly hasyly boýunça derňe bu işlerini başladylar diýip habar verdi. Ol geçirilýän derňe bu işleri bilen baglylykda agdalýan desgalaryň 1-nji sentýabra çenli ýapyk saklanjakdygyny aýtdy. Häkimetleriň welaýatyň un we buğday ambarlaryna geçirýän derňe bu işleri welaýatda un üpjünçliginiň yaramazlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Welaýatda kartoçka esasyna berilýän un paýogy 2,5 ay bäri berilmeýär diýip habarçy aýtdy. Ykdysady çökgünlügiň ýitileşmegi bilen Türkmenistanyň dürli künjekleriniň döwlet azyk haryt dukanlaryna esasy ýmitönümleriniň üpjünçiligi azyk kartlar arkaly ýola goýuldy. Ýatlasak may we iýun aýlaryna Balkanawat we Türkmenbaş şäherlerine halkyň gündelik sarp edýän esasy ýmitönümlerini döwlet dukanlaryna kartoçkalar arkaly satmak düzgünü girizilipdi. 5-nji awgustda Azatlygyň habarçysy bu düzgüniň Lewap welaýatyna soňky 6-8 ay töwereg wagt bäri dowam edýänligini, her ay adam maşyna 250 gram arasalanmadyk ýagyň hemde 3 kilogram unuň ýeňillikli döwlet bahasyndan azyk kartlar esasyna ýaşaýjylara satylýanlygyny habar berdi. Ýöne habarçy ençeme Lewaplynyň sözlerine salgylanyp bu möçberiň ujuýup tuzlygyny galy bersede welaýatda un paýogyň üpjünçligine dören böwşüňligiň ýa-ni adamlaryň arasyna nägililigiň güýçlenýändigini habar berdi. Onuň sözlerine görä goloýda un ýetmezçiligi bilen baglylykda çärje hemde Saýed etrawynyň bir döwlet dukanyna ýaşaýjylar dukan satyjysyna fiziki hüjüm edipdir. Saýatda un bilen bagly uruş dawalar köpeldi diýip habarçy belledi. Onuň tasdiklamagyna görä çärje we Saýed etraplaryna ilat arasyna adyk üpjünçiligi bilen baglanyşykly dören dartgyny ýagdaýyň ýa-ni welaýatyň iri un zawodlaryny we buğday
buğday ambarlaryna hukuk goraýjy edareler deriniň işine başlady. Habarçy Sayat Sakar we Türkmenabaş şäherleriniň un zawodlaryna we Hojamaz etrawynyň buğday ambarlaryna jogapkär resmiýetiň häkimiýetler tarapyndan ogurlukda guman edilýändigini aýtdy. Şeýle-de onuň sözlerine görä geçirilýän deriniň işleriniň çägini değişli ambarlarda buğdaýyň saklanyş şertleri, barlyk hanalar we terizler barlanýar. Azatlygyň habarçysy welaýatyň döwlet dukanlaryna un paýogynyň 2,5 ay töwereg wagt bäri gijikdirilmeginiň buğday ambarlaryna gallanyň azalmagy hemde welaýat boýunça ýygnalan umumy hasylyň pesligi bilen düşündirilýändigini habar berdi. Türkmen hökümeti iýulyň başyna bu ýyl ýurdun buğday meýdanlaryndan 1.400.000 tonna hasylyň ýygnalandygyny ma'lum etdi. Ýöne azatlyk bilen gürleşen gallaçylar bu sanlara ynanmaýar. Häkimiýetler nädip bolsa-da häzirki kyn şertlerde halka çörek bermegi maksat edinýänliklerini aýdýarlar diýip habar çaýtdy. Emma her ýyl azynyň 3 un kärhanasynyň ýa-da harmanhananyň başlygy we ençeme resmi türmäge gidýär. Olaryň ýerine täzeleri gelýär. Şol bir ýagdaý gaýtalanyp dur, düzelýän zat ýok diýip bir ýerli synçy Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Para berip işe girýärler, para alyp türmä basylýarlar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň döwlet eýçiligine habar ferişdeleri ýurtda azyk golçulugynyň döredilen ugarda aýdylýan bir taraply maglumatlar çap etmeklerini dowam etdirýärler. Şol wagtda da daşary ýurtlardan import edilýän gögönümler, süýt gatyk, dökün barada hiç zat aýtmaýarlar. Tadahanyň 3-nji awgustdaky maglumatyna görä, daşugy sevitini şu neçenli 55.400 tonnadan gorak kartoşka hasyly ýygnaldy. Gurban Sultan ejadynyňky etrawyň ekrançylary döwlet tawsyrygyny amal etdiler. Türkmen mediýasy iýun aýynyň başynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Lewapda kärenneçiler bilen duguşanyna hem şeýle uly görkezleriň gurrungyny etdi. Telekeçi Ürsem Bäşimovň 370 hektar yer almakyp, onuň her hektaryndan 200 sentnerçe mesi hasyla garaşýanlygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan azatlygyň habarçylar bilen gürleşýän daýganlar döwletiň önüm satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmak, önüm önürjek adamlara uzak möhletlige haskän yer bermek, dökün, tehnika, suw kömegini etmek, ýeňillikli karz bermek wagdalarynyň hakykatda yerine ýetmeýänligini, yere maýy ýatyran telekeçileriň bergil çykýanlygyny aýdýarlar. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimiýet başyna gelenden soň yglan eden owa syýasatynyň işlemänligini 10 ýyl çemez soňra gaýtaklaýyn boyun aldy. Ýöne onuň agrar ýurtda gög önümleri daşardan getirmezlik, importyň ornuny tutýan önümler öndürmek we eksport edilýän önümleriň möçberini köpeltmek syýasaty TDH-nyň tasdiqlamalaryna garamazdan işleýäni meňdemeýär. Ýanwaryň başyndan bäri gaýtalanýan yer alma talaby hem şol syýasatyň bir bölegi bolup durýar. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, kartoşkanyň hökümet meclisinde barha köp agdalyan önüme urilmegi newit gagyň girdejilerine daýanyp ykdysadyetini diversifikasiýa etmedik ýurdun ýüzbeýiz bolan kynçylyklarynyň habar berýär. Berdimuhammedowyň ikinji owa hojalyk özgertmesiniň sütüni husus telekeçiler diýilýänlere, ýagny senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdalaryna dayanmak bolup görünýär. Emma telekeçiler birleşiginiň agdasy bolan kärenneçiler hem köplenç ýagdaýyň gowy därligini boyun alýar. Mysal üçin Lewapda 15 hektar ýere kartoşka eken daýhan 3 tonna yer alma tohumynyň her kilogramyny 15 manatdan, 3 tonna fosfor dökünni hususy edilen 3000 manatdan, 1 tonna azody 4000 manatdan satyn alypdyr. 15 hektar ýeriň sürümü üçin her hektaryna 2500 manat töläpdir. Yer alma joýlaryny çekdirmek üçin her hektara 2000 manat töläp teknik işledipdir. Anonimlik şertinde urlaşan kärinesi bu işler üçin 30 sany adamy her gününe 30 manat töläp 3 aýlap hakyna tutandy. Emma yer üçin harçlan maýatynyň 15 göterimini hem alyp bilmän uly ýany galanyny görüň berdi. Hökümet tanqyçylary suwdeskalarynyň ýeriň ýurt ilatynyň 60 göteriminden hem köp böleginde diýen daýhanlar meselesiniň gymmatbahy we gümürtük gurulşyk taslamalarynyň kölegesini galanlygyny, bu ýagdaýyň daşary ýurtlaryň önüm önürjilerini dol liniýaly garaşly ýagdaýa düşürjekdigini öňe sürýärler.
Trend habar gullugynyň geçen hepde beren maglumatyna görä Türkmenistan şu ýylyň ýanwar-may aýlaryna diňe Orsiýetden, Gazagystanyň we Kyrgyzstanyň 26,5 milyon kilogram yer almy eksport etdi. Aşgabat bu haryt üçin 5 milyon 904 000 dollar töledi. Şeýle-de Türkmenistan ýyl başyndan iýuna çenli aralykda Ewraziýa ykdysady birleşigi ýurtlarynyň 279 000 dollarlyk gögönim, sogan we sarımsak, takminan 706 000 dollarlyk süýt gatyk import etdi. Bundan başga Aşgabatyň Awganistan, Pakistan, Iran, Türkiýe ýerli ýurtlardan hem gök, bakça önümlerini, başga gatyklary import edýänini gaýdalýar. Trend neşriniň 4-nji awgustda beren maglumatlary bolsa, Aşgabatyň daşary ýurtlardan köp möçberde dökün, boýag ferişdelerini hem satyn alýanlygyny görkezýär. Ma'lum bolşýaly, türkmen mediýasy garlyk dagmagdan kombinaty işe girdilerine Hindistana we Hataýa kaly dökünlerini eksport etmek planlaryny aýan eden bolsa, prezidentiň ogly Serdar Guruluşyk Senagaty ministri bellenenine ýurtda gurulýan guruluşyklaryň yerli guruluşyk materiallary bilen üpçün ediljekdigini habar beripdi.